Birleşen Milletler Guramasının kesgitlemesine göre kanunun hökmürwanlyk edýän ýurdunda hemme adamlar şeýle-de isle döwleti degişli, isle hususy ähli edary guramalar şol sany döwletiň özü kanunyň öňünde jogap berýär. Onu kanunlar hemmeler üçin deň derejede berja edilýär. Olara laýyklykda garaşsyz hökm çykarylýar. Kanunyň hökmürwanlygyna kanunlar halkara adam hukuklarynyň normalaryna we ölçeglerine laýyk getirilýär. Halkara parahatçylygy we howpsuzlygy üçin hemde syýasy durnuklygy üçin kanunyň hökmürwanlygy wajyp bolup durýar. Kanunyň hökmürwanlygyny häkimiýet öz güýjüni kanunlardan alýar. Onu hemmeler kanunyň öňünde deňler. Kanunyň öňünde hasap berýär. Kanunlaryň berja edilmegi adalatly ýerine ýetirilýär. Häkimiýetleriň bölünşigi ýöreliglerine ýerilýär. Kanunlaryň açaçanlygy üpjün edilýär. Hemde edenetdiligiň öňüne geçilýär. Türkmenistanyň konstitusiýasy ýurtda kanunyň hökmürwanlygyny kepillendirýär. Ýönetigçiler Türkmenistanyň kanunlaryň köplenç kagy düzüne galýanyny aýdýarlar. Hukukçylara görä kanunyň hökmürwanlygynyň gazanylmagy üçin hemmeler jemgyýetiň ähli agdalary öz goşandyny goşmaly.